kemala gelip başlan döwürlerinde ilatyň durmuş şertlerini ýeňilleşdirmek maksady bilen girizilen, häzir bolsa özüni ödemeýän köp sanly ýeňillikler hem hereket edýär. Bu ýeňillikler hem bazar ykdysadyýetine hem geçirilmegini bökdeýär.